Goýu kakasy. Näme bolýagy? Garavat söýdýän keýwany. Garawatan okla bir. O çargyňşyň musurlaryň ýyty batýanlar seni. Sagara galan. Şonu yakmak bagy näme gelek? Durlara gel. Bunna Şunlar otlap durar. Möjeg mal keýwany. Möjeg mal. Ha bolýar. Al, möjeg goýber. Möjeg goýbereýin näme utdyna? Tam bo wolugynyň oýunlaryny görkeneýin muňa. Çare! Ha? Öçray motoruňy. Senden ýaňa öýümizde tüsde tutdy ýatyp bolan aga. Şonu aýtsana, adamym garawat ber. Eş bagryň o dalýanyň bolda ýakçagay şuna. Näme ýakmamyň gaşa kamp odedinäýin mo. Men muňa tam bo woluklyň oýuny görkezmesem boljak. Kakasy, möjeň ala baryp gaýt. Näme diýär? Möjek moý berjek diýär näme möjek kim kerey? Ayalına diýenler de menden beter möjek durýarmy? Hani göreýin gelsinler şa. Ha, bar ýanyny men sen ýanyňa garaş. Durun erkek bolsaň. Gel, gel. Gel erkek bolsaň gel. Gel, gel. Hey goňşy. Çarşagy ýatyr. Men saňa bir möjegiň oýunlaryny görkeneýin. Möjek kim ay? Ene şu tam bo möjegi. Dadyklar bayragam çykýarışdyryk hotdan görmeýärmi? Ay, beýtmede bir kuwundan gelip akide otyra aratdasylar. Ay, gowa kan abi. O işlerler o. Otlama hükman näle o derdi bilini dağım. Patagiza alıp gelen hiliyalı olup bunun näminni? Ursu toronton. Möjeň oýunlaryny görkeneýin idim de kakasy bilerim. Möjeň oýunlaryny gördüň dämi? Derdi bilini meşdi dawamydan motordy. Möjekle sary. Ne bolan var? Tane kazanmaz. He, binamız. Sen Türkçefke çıgay. Öydek Astarhan bilen deňizde ödäjeksin sen ha? İksan yüplü kalvasa mengzep bolar. Gidip bir dakara bir kapçonlu kalvasa olup gelesler gelýänler de. Tolka çerez moy turup düşdüňmi? Urusy çalasana keýwany. Kakar mer sorsyça geçip gitgende kakasy. Şota. Getiriverik. Potovkan. Ha, eýem pitjokka men elimde. Idi bilýän adyňy bam. Ömrümde birinji gede gabada gitjek bolýan o. Pitjokka mam elimde gidip bin özüňde saň. Benim oňa şunça ýyl gitmedik bolsaň wara. Tüýalaklar üçin bar ha, çişirlen batdykalar ha. Dogry ýan keýwan. Siz bilen mana gurrugum ýok mene abada şu. Kakasy, aýlanyň önüne. Şu sade imurtan içine kaplan şunu mu? Berjek mi berjek be? Berjek ga. Berýärmi ya berem? Berem ok. Kakasy, kapıl. Goy. Ne mana hajatxana var, onu çok gerek bol. Hay necesiz Fücüm kana havadan pütüp kız şeyle. Ne bileyim. Hay bolay diye bulardan karon yalda. Keýwany. He. Mene bir açyk irkiljek. Ha, bolýar. Şu ýaşyl matany ak sapak bilen dikilýärmi? Rahat görmedik. İş elinden gelmeýän. Kara sapak bilen tikseň bolmaýam şu ýaşyl matany. Hey, zaten orak elinden zat gelen akta var. Şeydi bölüm koşuşturayım sen oy. Keýwan näme işleýän ay? Hay, maňa feretde. Bir öý işetsä menden akta bolup dursun keýwany. Bir ine şeýdi birak da alsan bolar. Okmy. Feret näçe gapa çöpler, feret. Ay, şeýdi birak eýde bir elinden iş gelen akta. Sıpatın olsun. Hem de daha sokup geçeceğim. Bede uçup koşuşayım sen oy. Keýwany, nahar näetdi? Duýduny zadyna feretdiň. Kemirek mayo. Ay, bir feretdiňiz bolmaýarmy duýduny zadyna nahar. Gıйbat boldy, göýdüňiz açylýar. Sen zat bilen feriňiz ýok ay. Ne naharny şer bilýän, ne eliňizden zat gelýär. Ne hil adamlar ay. Şoňa bedewim kömek eden ok. Kakasy? Oh, Nahar taýin bolandyr. goýda getiräy. Ha bolaydy şu.
bir sağ tarapdan könüksün işik yaratık kaloş iren ardynyň margalyna ýiti gelýär diýýär. Vay, iPhone zoğamalan bolupdy diýildi. Steve Jobs'a gawryna pırlanandyr nam diýip şu bar. Sen elinde iPhone'u göreýse bar. Hani kim var banket gurulşaýmana? Zaýlanan sogonyň ýiti tutdy bir adam ýokmy gurulşmana. Vay. Zaýlanan sogonyp maňa diýenme başýuluk. Azam tamam. Geleýin dagam kim var? Bu dolanmış belläjek bolýan molinadyr. Ýa fewriýän bärin bolmasa da vay. Liman restoranına bärde. VIP zalymyz var 40 adamlyk, uly zalymyz var 80 adamlyk. Lokkan, biz VIP zaly diýip gapynam ýapyp goýýar, şulan Hytaý doklarynyň ýeti gelmez. Ben VIP'de däjekdim molin nejisler öňürdüler daý. Ama bir bular salsaň mara içine goýun görünýär bardyň o. Sizin çıkarmadım ama vapşe oldunuz da elinize boş tergan al gözünüze de içki dakkanınız bilen. Sabrım yoğunlu olyanlar ne diýäňiz ma? Üstüňizden domuz howlyňyz gelip dura. Şunu saklasana. Aya yok abi yer ýazyp alaýyn. Dur. Gel erkek bolsaň, gel erkek bolsaň. Adamyň ýok, balaňa oýberdiňmi? Gel erkek bolsaň. Bu harmany üýdekiň ýoklugy wa. Yere girseň biz şunu ne diýäs düşündiňmi? Dagam guwlar bilen domuzlar bir ýerde oturmaýar. Girip şo saýdan çykmarsyňyz düşündiňmi? Bir mihmanyň bärik geçäýmesin. Limon kanma itler yerine gelir miyim? Burayır. Üýde kaçamadım. Ay sağ olayın. Netiwestin daktylar mı? Va, taňry alkaz. Netiwestin toýamy? Alo ağam men yan koğlanmay tekrar alıp giden. Gowam näme hyzmat? Ağam bu tekrar var goňşyma odan näli alay. Çalyp bolmazmy? Geleýin ağam çalyp bereýin. Ey dost, ýamon odan bollay. Başga şunu görkezin. Akdar olmaň alay. Bollam. Daha şollo sağ ol. Taňry alkaz boldu. Ağam salam alaykum. Yan koğlanmay men tanadyňmy? Tanadım. Ay şu yan tekrar var. Ayalym gowdelli alay adam. Bolýar çalyp bereýdi. Ne aýalyňyz tekmay? Ay, ba tekçe var bulan. Gel çalyp bereýin ağam. Gel onyň. Dap Geldin mi? mene. Gayrat etdiýär doğru düşün. Şu gedega kançyn çal ýedi naky koýaryn. Gepem ýok gurrunam. Şonna kalsaňa. Doğru aýdýan dost. Kurtlaşlamaňa hemmet kontinent allaqda kemerlerle. Onu men bar berje. Saňa da netiwestin senem. Aýda. Baray. Alo, ayağım. Beni yankılay men tanıdın mı? O tanadım. Indi näme boldy? Ey, munyň donan bir hil ýörýärmi? Ses gelýär ýanlay. Maşyňda mantfon mami? Bar, mantfon bar. Gatalsana şoň setin açada. Açtım. Indi ban tekerin seti. Ayo, ne gelen akses? Indi şeýtde turuberdi ha. Kelleme bayram krem çalay. Ey bolýar dara. Gidi bereýin indi.